Lewap vilayatynyň Farap etrafynda 200-e goly adam döwletiň subsidiýalenen bahasyndan satylýan käbir adyk önümleriniň narhlarynyň ýokurlanmagyna nägilelik bildirmek üçin etraf häkimliginiň öňünde ýygnandy. Polisiýa bu ýere üşen adamlary gozolaň etmekde aýplap, atyp öldürmek bilen haýbat atdy. Bu wakanyň jikmejiklikleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berýär. Habarçymyzyň aýtmagyna görä 2022-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap etrafyň döwlet dukanlarynda ilata subsidiýalenen bahadan satylýan käbir adyk haritlarynyň narhlary 7-8 esse ýokurlandy. Ozal 1 litri 3 manat bolan paýta ýagynyň bahasy 24 manat diýilip kesitlendi. Duýdansyz güýje girdilen bu ýiti gymmatlama ilatyň arasynda nägilelikler döretdi. Netijede 200-e goly adam öz nägileliklerini beýan edip, häkimetlerden haraýda çykalygy gözläp 10-njy ýanwarda ýerden Farap etraf häkimliginiň binasynyň öňünde ýygnandy. Adamlar subsidiýalenen adyk önümleri bolmasa özleriniň alýan aýlyklaryna, pensiýa we kömek pullaryny bazar bahasyndan adyk satyn alyp gün görüp bolmajakdygyny aýtdylar. Olar aýlyklary, pensiýalary, döwlet kömek pullary 10 göterim ýokurlandyrylan bolsa, subsidiýalenen adyk önümleriniň 700-800 göterim gymmatlandygyny beýlediler. Adamlar aýlyklary, pensiýalary we kömek pullaryny hem şonça ýokurlandyrmagy, soňra subsidiýalenen bahalary bazar şertlerine geçirmeyi teklif ettiler diýip habarçymyz şaýat bolan ýagdaýlaryny gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä raýatlaryň teklipleri häkimligiň işgärleri tarapyndan diňlenmedi. Muňa derek aradan köp wagt geçmänkä häkimligiň öňüne aýnasy garaldylan mikro awtobusda gara maska dakynan 15 töweregi ýaragly harba geldi. Olar häkimligiň binasyna ýerleşdirildi. Şondan soňra etraf polisiýasynyň wekilleri bu ýere üşen adamlaryň öňünde çykyş edip, olary gozolaň etmekde aýyplap, atyp öldürmek bilen haýbat atdy. Polisiýa adamlara ýene şeýle köpçülik bolup gozolaň etseňiz gaty görmäň. Şu ýerde atarys, hostarlaryňyza ölüňizi hem bermeriz. Aç we dinç öýüňizde ýatyň diýdi. Adamlar gorkunjyna dargaşdylar diýip wakanyň bolan ýerdäki bir ýerli ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Häkimligiň öňüne üşen adamlaryň bir näçesi habarçymyz bilen söhbetdeşlikde işsizlik zerarly çörek satyn almada pullarynyň ýokdugyny aýdyp, özleriniň hökümet wekillerinden haray gözläp barandyklaryny, ýöne olaryň özleri bilen hamana jenaýatçy ýaly çemeleşendigini hem belledi. Polisiýa işgärleri size gozolaň etmelidigini kim aýtdy? Arkaňyzda kim durýaly soraglary hem berdiler. Hakykatdan aç raýatlaryň arkasynda hiç kim ýok. Biziň adyk almana pulumuz hem ýok. Biz haýyş bilen barsakda bize hamana döwleti agdarmak maksady bilen baran ýaly seretdiler diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Bellesek habarçylarymyz we çeşmelerimiz ýurt raýatlarynyň resmiýlerden haray gözläp häkimlikleriň öňüne üşendigi barada mundan ozal hem ençeme gerek habar beripdi. Ýöne habarçylarymyz häkimetleriň adamlaryň üşen ýerine ýaragly harbylary ýerleşdirmegi barada ilkinji gerek habar berýärler. Bu waka goňşy Gazagstandaky protestleriň fonunda türkmen häkimetleriniň ýurduň dürli künjeginde ilata gödäwçiligi güýçlendiren mahalyna gabat geldi. Habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan kanun goraýjylaryň bir näçesi türkmen hökümetiniň halkyň ayağa galmagyndan alada edýändigini aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Farap etraf häkimliginden we polisiýa müdürliginden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri geçen ýylyň soňky günlerinden bäri subsidiýalenen bahalardan ilata satylýan adyk paýlarynaky önümleriň sanyny, görnüşlerini esle azaldyp, olaryň bahalaryny tapgyrlaýyn esasda ýokurlandyryp gelýär. 27-nji dekabrda Aşgabatyň döwlet dukanlarynda ösümlik ýagynyň 1 litrlik çüýşesi 35 manat, şekeriň 1 kilogramy 18 manat boldy. Bularyň ozalky bahalary değişiklikde 19 we 9 manada deňdi. 7-nji ýanwarda Türkmen News neşri subsidiýalenen adyk önümleriniň döwlet dukanlarynaky we hususy söwda nokatlarynaky bahalarynyň deňleşendigini habar berdi. Munyň bilen bir wagtda adyk önümleriniň hususy söwdadaky bahasy hem ýygyderli gymmatlaýar. 30-njy dekabrda Aşgabatda habarçymyz adyk önümleriniň käbir görnüşleriniň bir günde ortaça 40 göterim ýokurlanandygyny habar berdi. Türkmenistanda pandemiýanyň arasynda ýetileşen ykdysady kynçylyklar, işsizlik we adyk gymmatçylygy has köp maşgalany subsidiýalenen adyk önümlerine garaşly goýýar. Türkmen häkimetleri we döwlet köpçülikligiň habar berişleri işdeleri ne ykdysady kynçylyklary, ne işsizligi, ne
ekonomiyada adyk gymmatçylygyny we gyççylygyny boyun alýarlar. Moderek döwletçilik kanallarynda 2022-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan aýlyk haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň we talip haklarynyň 10 göterim ýokarlandyrylandygy aýdylyp, munyň ilatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini hemde durmuş taýdany goraglygyny ýokarlandyrjakdygy barada reportajlar wagtal halk köpçüligine ýetirilýär.